Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar. Biz sizi mawy ekranlaryň öňüne hoş gördük. Bugün Turkmenistanyň Magtumala Adyndaky ýaşar urmasynyň merkezi geňeşiniň her ýylla yglan edýän Gulbaba Adyndaky Çagalar Baýragynyň gowşuluşda barasy ýurdumadaň Turkmenistanyň Sowda Senagat edarasyna geçirilýär. Gulbaba Adyndaky baýraga mynasyp bolmak meseretdi. Bu baýragyň özünde meýesser edenligi üçin çäksiz begenýärim. Kahraman arkadan ve arkadan kahraman sırttan candaklar ömürler uzak devletli şerefim şerefat olsun. Kahraman arkadamyda, hormatly prezidentimiz arkadaly kahraman ferdarymyza şu ýaş nesil üçin edýän aladalaryna tüýsüregimizden minnetdarlyk bildirýär. Oý kahraman arkadamyda, arkadaly kahraman ferdarymyzyň jany sag ömür uzak alyp barýan ýyl ýurt bäxtigi dünýä hikmetli işler elmedama rowaj etdi.